insan Allah'ın beren her bir fırsatına şükür edip yaşaya. Şol verilen fırsatlar bolsa infani durmuşun yakın, daş, gönü, egri, aylaw hem kötel yollarına atar yar. Şükranalyk hem sabırlılık insana şol menzilleri aşmana yardım edýär. Ine şol şükranalyk hem de sabırlılık bilen ýeten ak goýun toýumyzda ýene-de şükürler edip şu goşyny okaýarys. 21-nji iýul Mary, 28-nji iýul Aşgabat, 2023-nji ýyl. Ya Yaradan, şükürdürün berenine senden medet alıp menziller açtım. Öz penaňda aman saklap gelenine şükür edýän akbalmyda nur saçtım. Degenýänmi? Ak goýun toý görýänmi? Musulman bendäňi arzuny eltdiň. Saňa sığynyp, sagamanja örýänmi? Şükür edýän 63-i bagş etdiň. Çağılığımı sen ovada geçirttin, peder pentlerini kurusawma koyup, cahillikda çeken ahım eşittin, maňa pek söýgüni sen owa urup. Şeydi, ak yoluda atarypdyň sen, buýsandyryp meniň ediz pederlem. Lukmanlyk hünärini aldyrypdyň sen, hergiz gollapdyň sen meniň edenlem. Yarım bilen bile sürdürýän döwran onurup bir ogly hem 3 gyýza ata, baba, ene, mama, bideýam 16 kuwatdyr bile hem dyýda. Görek çelse de cahil kalbimiz mehr uyup kalba ya Yaradanmız ilmidama käbe garar alnymyz ýürek dursa ya Yaradanmız. Ya Yaradan, şükürlerim et kabul, egsilmez bak verdin. Yarıma, maňa, kalbime sallın sen, şonça da sabır.
bayadıp ömrü, mazmunu mana, şükür elhamdülillah. Hormatly dinleyiciler, goý her bir musulman dende ak goýun toý tutmak müýesser etsin. Goşyny after okady. Sağ olun.